Bismillahirrahmanirrahim. Oguzlar jemgyýeti 1392-nji ýylda hud aýynda başladyk. Oguzlar jemgyýetini başlanymyz bäş aýdan gowrak boldy. 250 azamyz bar. Bul azalar hemmejik okuwly oglanlardyr, on altynjy okuwy gutaran, on sekizi gutaran oglanlardyr hemmejige. Bizleriň birinji etýän işlerimiz türkmen halkynyň okuwy üçin işleýäris. Onuň üçinem uzakda galanyň köp täsiri bar, olara inglisi, türki, aljebr, matematika başga kurslar imkany ýokda. Şonuň üçinem ol oglanlaram şäheriň içine getirip okatmak, leýliýe tutmak bu zatlar bizleriň borçlarymyzmyka diýýäs. We başgadam ijtimaýy işler we ferhengi işler türkmen halkynyň däbi-dessury, kultury, ananaty we başgadam häzir biz şaýyrlaryň kitabyndanam taýp edip durus, ele alyp durus, işläris inşallah. We başga taryhy, ferhengi işleri etmek bizleriň birinji armanymyz we Biziň türkmenimiz Owganystan boýunça şul näçe döwrede öz hakyndan mahrum we yzda galdymyka diýip düşündik. Şonuň üçin hem olar üçin galyberse hem türkmenden daşarda hem bärde biziň hemme halklarymyz daşarlarda, obalarda, aňyrlarda ýaşap başlaýarlar. Olara okutmaklyk üçin, olaryň garyp-gasyrynyň elinden tutup, kömek etmek üçin. Oguzlar medeni jemgyýeti häzir Türkmenistan bilen hiç gatnaşygy ýok. Ýöne gelejekde Türkmenistan, Özbegistan, Türkiýe, Gazagystan, Gyrgyzystan şu 30 ýa 35 döwletdeki türkler ýaşaýar, Çin, Uýgur türkmenler bar, Iran türkmenleri bilen bular bilen aragatnaşmagymyz imkany bar inşallah. Häzir bizleriň wagtymyz 5 aý ýa 6 aý boldy. Oň içinde ökde köp işläp bilmesegemde gelejekde inşallah bir ýyl, iki ýyl geçiberenden soň dünýe türkleri bilen bizler dünýe türkmenleri bilen rabita guramak niýetimiz bar.